أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين. İnsan ýa-da aýdar, eger Huda meni hidayet eden bolsady, onda men de muttaqilaryň jumlasinden bolardym diýip. أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين. Ýa-da aýdar, eger Huda maňa täzeden dünýäge gaýdyp barmagy ijaza bersedi, onda men de ýaxşylaryň jumlasinden bolardym diýip. بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين. Şolarga Huda tarafından jogap berilip aýdylar: "Beli, biz sizi hidayet etdik. Size men ayetlerim geldi. Hes siz şonu tekzip edip ýalany nisbet berdiňiz. O şonu kabul etmekden tekebburlyk edip kafirlaryň jumlasinden boldyňyz." ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين. وsiz kıyamet gününde görersiňiz. Hudaýa yalan aýdyp Hudaýa ýalanyny nisbet beren adamlary yüzleri nahayetde qara bolan hallarynda. Aya cehennem därmidir mutekebberleriň jaýy. وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. Allah tebarek ve taala muttaqilara nejat berer, maksat muratlarynyň hasyl bolmagy bilen oşalara bir telekeçilik yetmeýän halda oşalar gamda bolmazlar. Allahu khaliqu kulli şeyin ve huve ala kulli şeyin vekil. Allah tebarek ve taaladır her zat ýokdan bar edip yaradan, oşaldyr her zada vekil, özüniň halan formunda tasarruf etýän. له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون. Hudaýyň ihtiýaryndadyr asmanlaryň we ýeriň hazinesiniň kilidi. We ol toğra adamlary ki Hudaýyň ayetlerine kafir bolupdylar, şolardyr ziyankarlar. قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون. Ayet ey nadanlar, siz meni Hudadan gaýryga ibadet etmäge emretýäňizmi? ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. وتحقيق sana we senin ozalkylara wahy edildi. Eger şirk getirip müşrik bolsaňyz, tahqiq amalyňyz batyl bolar we ziyankarlardan bolarsyňyz diýip. فلله فاعبد وكن من الشاكرين. Belki faqat bir Allah'a ibadet et ve şükretýänlerden bol. وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. Allah tebarek ve taalany özüne laýyk bolşýan tanymadylar. O ýeriň kullisi Hudaýyň tasarrufyndadyr kıyamet gününde. O asmanlar Hudaýyň gudraty bilen jem edilip üýşürler. Allah tebarek ve taala nihayetde pakdir ve munezzehdir, nihayetde uludur.